Oğlan wagşyň oglonlukda oýnany. Suwal wagşyň ummanynda gaýnany. Şükür wagşyň arnamys diýip saýlany. Mullagan eline sayran dutarym. Şu türkmeniň goşa-goşa täzi bar. Biri magtym uly, biri goşatar. Şol iki gudrata alem hyrytar. Şöhratyň jahana dolan dutarym. Türkmen halkynyň gadymdan bäri gelýän bay sasunugaty bar. Şol sunugatyň ýüreginden gopan dutar bilen gyjak. Diňe bir saz gural däldi, ruhy mirasymyzyň bir bölegi hasaplanýar. Şu videonyň dowamyna biz dutar we gyjak ýasamak bilen köne sunugaty dowam etdirýän usta Hemra agamy bilen söhbetdeşlik esasyny alyp barýas. Gelin, ustanyň zähmetiniň, söýgüsiniň hemde seper eliniň döreden gözelligine bile şaýat bolalım. Usta salam aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam gel. Harman. Şerdat bar bolun gel. Salam aleykum. Tamam mı? Şükür dayı. Neçik o dağdalarını? Ay rahmet. Yaman ne? Näçe dutarlar ýasap otyrsar. Şükür dayı. Ay dutary çikola otyrs. Ine şu Türkmeniň milli saz guraly bolan dutar, gyjak barada sizden maglumat alaly hem göreli sizden habar alaly diýip geldik. Ay rahmet sağ ol. Görseňiz ine hem sağda näme gyzyk ýok. Bu görýär. Hem kadim atabamızdan gelen saz guralyny elden geldigiçe işläpiyoruz. Bulary tuğdun iňaly 40 ýyl ýaşamdan alsam gowy bolýar. Aradyň çyzyklary dar bolsa, tapyny erekden ýasalýar. Erigi ulukhan erikden iki bölünüp, ödem tarafını ýokary garadyp goýup, ömürlük bir perdeler batmadyana kadar işlenýär da. Demek ödem tarafı, gaty tarafını ýokary garadylar. Gaty tarafını ödem taraf gaty bolýar, şonu ýokary tarafa garadyp bir aşak batmayan bolýar da, baky durýar. Bu köp ýyl mözellenip ýatalýar da dutar. Bunun gapagy nähil bolýar? Gapagynam tuğdun çyzygy ýokarak ýerinden alýan eken, ýete halipalar. Bedem şu çyzygy ýokarak ýerinden ýörüýte tamdyr salmaly. Gapagy köýdirýär. Ya yanmaly däl, ya şurada şunu galmaly däl. Köýdirip şol gapagy goýmaly, ýokalap goýmaly. Köp sırlar köp mul. Eger ýaşlar gyzyksa, ýaşlaryň şägir çykarmaga elbetde öwreneýin diýse, köp taşlaryny gurun berbilýär, öwredi bilýär. Barmyzdan. Elbette sizin ne şu sunugatyňyzdan, ýasap oturan dutaryňyzdan, ýaş oglanlaryň, ýaş gyzlaryň şu dutar gyjaga bolan hewesi artmagyna, şoňa gyzygyşynyň artmagyna kömek bolup biler. Gyjak barada da bir maglumat berseňiz. Gyjagam şu her ýyl agaç bolanda da kadim kitaplarda ýazylan Türkçeli ses berilmezdi. Hemme zatlarym ýasap bolýar. Kädi diýer, köýnek diýer da mı? Ýöne hiç birinde Türkçeli owaz berilmezdi ýalanda. Şoň üçin hökman tutdan bolmaly. Men gyjagam kam tutarym. Ýöne sap hökman erkden bolmaly. Sebäbi erek gaty köp ýylla mözellerine zat bolýar. Sesi odan madar edip gaýtarýar tut. Şöyle ýasalýar gyjagam. Ýa-ki harral sanok diýekmi? Şonda köp ullanmaly bolýar. Alaň indi ussa şu täze dutaryň owazyny diňleseň. Ben dutary öktede çalmagyna. Ýöne Kılıçdarow halifamyz ýatlama dogry gelýär. Şol maňa ýasamaga Fatiha beren aňry bäri bir sen diýen çaýda öwret şöýlüp çalaý aňry berdi. Şu ýadymda. Riwa formada kiçik wagt çal.
Ay sağ olun, berekella. Ana şu kim gıdıksa öğrenecek ben diyse ben tayyar kabul etmem. Şagird alýan. Şagird almağa tayyar. Öğrensinler. Kadimden gelen atabağımızın şemin yıllap gelen Türkmenin saadının sırrı, yasalışının sırrı, başka sar kuralları megdeşler var. Bunlardan iki tağdan çıkan oğaz dünyada yok. Yeketek. Başka instrumentten çıkarabilmeyen.